Üýşüp zikretmekligiň hakynda we hofýeten kalben zikretmekliginiň hakynda üçlenji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üýşüp zikretmekligiň hakynda Pygamber aleyhisselamyň we başgaky ulakallaryň inçeme hadyslary bar. Ýani bir adam bolýar, bir özi zikr edip otyr, bu-da ulakan bir fazylat. Bir adam bolýar, ýok, bir üýşmeleň bolup Allah Taalany ýatlaýarlar. Hazreti Ali radıyallahu anhudan magula bar. Men kitapdan ýazyp goýdum. Fi kawmin bir kowmuň hakynda istema'u ýezkurunallaha azza we jel. Bir adamlar üýşüpdirler, üýşüp Allah Taalany ýatlajaklar, Allah Taalany zikr etjekler. Wa rajulun ýezkuru wahdahu. Bir adam diňe özi oturyp Allah Taalany ýatlaýar. Arada sogap nagadar, fazylat nagadar, onda felehu el fadlu ke fadlil kamari alen nujum diýip diýe. Şol adamy ki gelip bar hem suratynda bir üýşmeleňde zikr etýä. Bir adam bolýa, aý bolýa, ýyldyz bolýa. Aý ne kadar ulakan zat, ýyldyz ne kadar kiçijik zat. Şo forum üýşüp zikr etmeklikde Fazylat bar ahym, ulakan, eýne aý bilen ýyldyz diýipdir. Dakhalan Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem el mesjide. Peygamber Muhammed bir gün mescide gelipdir. Mescid-i Nebevi. Şu arada bir şübhe bar da. Allah Teala ýatlamaklyk diýlende hop halal haramdan gürrüň etmek tefsirden, hadysdan, her bir zatdan bir üýşüp zikretmekligi ony mana almaýarlar arada. Emma hadise başa baryň gerekli. Şuň hemmesi zikrullaha dahyl. Bir adam tefsir aýtsyn, tefsir gulak assyn. Bir adam hadys aýtsyn, hadys gulak assyn. Bir adam halal haramdan gürrüň etsin, o da durup gulak assyn. Şuň hemmesi Allah Taalany ýatlamaklyk. Emma ýok, bir jelese tutmaklyk ki fakat oturyp subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber üýşüp zikr etmekligiň hakynda. Pygamber Hudaýyň mübarek hadysy bar. Dakalen Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem el mesjide. Pygamber bir mesjide gelipdir. Ve kavmun bir cemaati gördü diye, bir adam gördü. Ve kavmun bir cemaati gördü. Yedkurun Allah azze ve celle. Oturup Allah Teala ýatlap otyrlar diye. Ve kavmun yeni bir cemaati gördü. Yetedekkerun el fikh. Halal haramdan, tefsirden, zatdan gürrüň edip otyrlar. Fekalen Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem Pygamber sallallahu aýtdy diye, kilel men ila hayrin. Iki jelese-de gowy diýipdi. Iki üýşmeleňde gowy zat. Emmellezî ýezkurunallah azze we cel, emma olary ki üýşüpdirler Allah Taala ýatlajaklar. We ýes'elûne rabbahum öz Allahdan doga-da etýärler. Fe in şâ a'tâhum Allah islese berer olara dileýän zatlaryny we in şâ menahum islese bermer diýipdir. We haulâ bu jemaaty ki oturyp-da gürrüň edip otyrlar halal haramdan. Yuallimûnen nas adamlara öwretýärler diýip. We ýeteallemun, öwrenýärler hem-de diýipdir. We innema bu'ittu muallimen, muallimen men öwretýän bolup, Hudaý sen meni iberdi, muallim edip iber diýipdir. We hada afdal, şol halal haramdan öwrenýän jelese afdal diýipdir. Faqada ma'hum, Pygamber gidip şolar bilen oturypdyr. Yani iki jelese Pygamber jelesesinde, mescidinde ikisini täýit edip, Oňa-da möhür täýit, muňa-da möhür täýit, ýöne afdaliýet nirde? Afdaliýet şol halal-haram öwrenmeklikde diýipdir. Indi elhamdülillah wal minne biziň öz jelesämizde ikisi-de bar. Hem oturyp üýşüp Allah Taala ýatlamaklyk, we hem şu suratynda halal-haramdan, dinden, diýanatdan gürrüň etmeklik. Ozam bir bany biz sofçylykda, Nagyşbendi sofçylykda Allah Taalany ýürekden ýatlamaklyk. Bu Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diýip, Pygamberyň öz sünnetindäki zady sünnetinde goýmaly jaýynda. Tesbihatlar ýeke bar. Namazlardan soňra ol öz jaýynda. Fazylet o wagt, şo wagt şondan görende fazylet hiç ýerde ýok. Emma burma ýok. Oturyp kalben Allah diýmeklik, diliň gymyldamaýar. Allama Beýhaki rahmetullahi aleyh Şuabel Imanna hadys getiripdir. Moleli Kaý rahmetullahi aleyh de şu hadysy Babu muhaletul junub we ma yubahu lehu diýen bapda Mirkatda Hanefi mezhebiniň alymy getiripdir. Pygamberden hadysy bar. Ellezi ezzikrullezi la yesmeu al hafaza. Ol bir zikri ki la yesmeu al hafaza. Ferişte eşitmeýär. Şu ferişte kepliden eşitýär da. Ýürekdäkini ola bilmeýär. Emma bir zikri bar, la yesmeu al hafaza. Ferişteler ony eşidenaklar. Ýezidu ala zikrillezi tesmeu al hafaza. Oň sogaby ke perişdeleň eşidýän zikri bar, eşitmeýän zikrine seb'ine zi'fen 70 barabar sogaby känlikdir. Oň şu taýdan Molla Elkaý rahmetullahi aleyh dogruçda iki däne hadys getirýär Merkatda. Şu iki däne hadys diýýär. Şu Nakşbendi sofilary ki mutabygy sünnet Allah Taalany ýatlamaklykda şolaň şu iki däne hadys ulakan şolara delil diýipdir. O zaman inşallah oturyp Bilelikde Allah Taalany ýatlaýly. Näme mukdar eken bolsa öz zindigiňde şol bolsa beter gawy. Tertip şeýle yşyklary söndürseň. Ýani halwat bolsun. Ünsüň çekýär-de. Ondan iki diz oturmaklyk gawy. Gözüň ýummaklyk gawy. Diliň depek kentlewge ýapyşdyrýaň bilen hiç haýsy sünnetde ýok zatlar bular. Ýöne fakat hawasyň jem etmeden üçin bir goýlan tertip. Başga hiç zat däl ýöne. Fakat şondan üçin. Goşa suratynda galben ýüregiň iki barmak eteginde Latife kalp diýip sohlar bar, şoňa at goýupdyrlar. Galben Allah diýersiň. Olam maňa bir kimligine bilemek. Palan sohla bar şo dikr edip baryp dikr alaňda piriň öňünde tejessüm etmeli, piriň hazir nazir bilmeli. Men Allahdan başga hazir nazir ýok, şoňa bize boljak men diýdim. Her Allah diýeňde Allah Tagalam ba hazyr nazyr bilip görüp duran bilip sogap bilýän sogap berýän edip Allah Tagany ýatlamak. Allah bize towfyk bersin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.